Halife sağ ol, sözümüz devam etsek. Tamam. Sözümüz devam etsek, hormatly prezidentimizin şu ülke bilen milli sunwadymyzy ayağa kaldırıp şol işi gaty uly üns berdi. Uly hormatly atlar berildi. Hem de ýaşlary terbiýelemekde eden işleri ýa-ni bir näçe saatçylyk mekteplerini açdy bütün Türkmenistan boýunça. Çağalara bir ruhy terbiýe almaga gaty ulykan mümkinçilikler göretdi. Ha, indi bolsa men şol gelibäşibiň sözlerini ýaňdan Mulla aganyň dutar diýen aýdym aýdyp bereyim. Bolar Halife. Gamlı bolsaň amyň köňlüň açylar, ýanglanan Mullaganyň dutary. Guruk çillede parla güller açylar, ýanglanan Mullaganyň dutary. Gönü bekten saňlap gaýdar göz başy, hakysyny ýotyr goza kelbasy. Bir ditiller ýadyr mukamlar başy, ýanglanan Mullaganyň dutary. Udumlan doýmaz meşgul eýlen kalany. Ayrılık mukamı ahınalani. Ay bağrına basarsın humaralani, ýanglanan Mullaganyň dutary. Mukamlar halkymyň namadary, mukamlar halkymyň antylary. Ýadyňa salarsın baba gammary, ýanglanan Mullaganyň dutary. Tariflap ülkemiň batynyp balym, şagirdleri dowam eder şaýolum. Okarsın Türkmeniň terjime halyn, ýanglanan Mullaganyň dutary. Okarsın Türkmeniň terjime halyn, ýanglanan Mullaganyň dutary. Aman Halife sağ ol. Hormatly prezidentimiz şu kämil sulgody täzeden dikeltmekde gaty ulykan işler etdi. Ine opera sulgodymyzy ayaga kaldyrdy. Muňa bütün halk begenli, sulgody işgärler gaty hoşal boldular. Onuň ýanynda simfonik orkestrymyzy ayaga kaldyrdy, döretdi. Ine soňra bolsa ýaňy ýakynda ulykan bir hor toparyny döretdi, 100 adamdan ibaret. Munun özi heme bu sulgody kaldyrmakda edilen ulykan. Ine şuň ýalyda halkyň aradasyny edip şeýle ulykan işleri.